Kahraman arkadağımız parasatlı felsefelerine şeýle diýe. Halkymyzyň buýsonçly hemde şan şöhrata beslenen, dünýä ýaňsalan beýik geçmişini, adamzadyň iň ajaýyp gylyk häsiýetlerini özüne jemleýän Tumur Şah, Zarina, Banu Çeçek, Burlo Hatyn, Ağa Yunus, Harman Näli, Törebe Hanım, Gulayım, Gülçeçek Hatyn ýaly türkmen gelin gyýdlary watany, ar namusy goramakda türkmen medeniýetiniň baýlaşmagyna öçmejek iz galdyrdylar. Türkmeniň baý taryhyna buýsonç dolu kelamlar bar. Giň jahanyň taryhyna sen mazerkli zenanlar bar. Tumur Şanyň nushaýaly watana söýgüden doly. Zarina, Gulayym ýaly er gaýratly zenanlar bar. At dawradyp dağı düzümde o çawradan her sözünde meşhur bolan yer yüzünde vatan perver zenanlar bar. Giň taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şaly, heňamlardan nusha bar bagtly türkmen zenany. Giň taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şaly, heňamlardan nusha bar bagtly türkmen zenany. Giň taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şaly, heňamlardan nusha bar bagtly türkmen zenany. Giň taryhyň adyna dolupdyr şöhrat şaly, heňamlardan nusha bar bagtly türkmen zenany. Banu Çeçek, Harman Näli gaýratly kuwatly goly, nushalykdyr ömür ýaly, hormat täze zenanlar bar. Çeçek hatyn, Burlo Hatyn parasatdan tapan baltyn, sözleridir akly altyn, er gaýratly zenanlar bar. Yaradylşy sen mazerkden, edep ekram ziwa görkden, asly oğul